من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. Her kim eden amallar bilen dünya istese, şoňa öz isän zadymyzy dünýäde tizläp berer. Isän adamyza. Ondan soň şoň üçin cehennemi muqarrar edermiz. Şoňa daxil bolar yaman halda we rahmetden qowlan halda. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. Ve her kim ahiratın sagabyny we nygmatlaryny istese we ahirata munasip bolan säýini edip işlese, özü de mümin bolan halynda pes şolardyr säýleri makbul bolan adamlar. Kullan numiddu haulai ve haulai min atai rabbik ve ma kana mahzura. Her gaýsyna berermiz Perwerdigaryň bahşeşinden we sen Perwerdigaryň bahşeşi memnu däldir. Unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd ve lel-âhiratu ekberu derecatin ve ekberu tafdîlâ. Ey Muhammed, sen nazar et, ne tariqa men adamlaryň bäzisini artyk etdim dünýäde we elbetde ahiratyň dereceleri beýikräk we fazilatda artykrakdyr. La tej'al ma'allahi ilahan akhar La tej'al ma'allahi ilahan akhar fataq'uda mazmuman makhdula. Allah tebarak ve taala bilen başga bir hudaý bardyr diýip mugarrar etmäň. Pes şu suratda yaman halda har we zelil bolup oturardyňyz. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. O hükmetti sen Perwerdigaryň ki ibadet etmeňiz meger bir Allahyň özüne ibadet edin. We ata-eneleriňize ýakşylyk edin. Eger ata-eneňiziň biri ya her ikisi sen ýanynda garrylyga ýetse, pes şolary narahat etjek kefi aýtma. We gaty ses bilen olaryny özüňden daş etme. Ve şolara nihayetde ýakşy sözi aýdyň. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Ve ata-ene üçin özüňi pest et, mehraban bolup we doga edip aýt, Perwerdigara, şol ikisine rahmet, meni ýaşlykda terbiyet berip kemala getirişler ýani. رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَا فِي نُفُوسِكُمْ إِن تَكُونُوا صَالِحِينَ فَإِنَّهُ كَانَ لِلْأَوَّابِينَ غَفُورًا. Sizin Perwerdigaryňyz sizin içinizdäki serleriňizi ýakşy bilýändir. Eger siz ýakşy amel edip salih bolan ferzent bolsaňyz, pes Allah tebarak we taala tövbe etýänlere gafurdur. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. Ve yakin garynnaşlaryň hakyny bergin.
ve miskinlerin ve ötermen musafirlerin hakkını bergil ve malyny bihude yere sarf etme. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Tahqiq bihude yere sarf etýänler şeytanyň doganlardyrlar. O şeytan öz perwerdigaryna kafir bolup naşkur boldy.